Salam, hormatly vatandaşlar. Men Türkmenistan'ın daşındaky ýaşaýan türkmen halkyma ýüzlenmek isleýän. Gelin birazrak aktiv bolalım. Türkmenistan'ın içindäki ýaşaýan türkmen halkymyza podдержка bereliň, birazrak motivasiýa bereliň. Näme üçin hiç kimden ses çykanok? O 3-5 adam bilen hiç sadet bilmeýäs, bir hemmemiziň birikmemiz gerek. Ýalňyş zat edemiz ok biz. Hiç hili ýalňyşymyz ýok. Açın konstitusiýany okaň. Her raýatyň pikirini aýtmagyna haky var. Hukukludur. Seredip oturup gapdaldan haçan hemme zat düzelýär bolmaýar. Hemmemiz birikmemiz gerek biziň. Men gyzym bar, men oglum bar, men atam bar, enem bar, bolmasa men çykyş ederdim. Oň ýaly zat bolmaýar. Hemmemiziň ýakynlarymyz bar. Beýdip gorkup otursak hiç zat ütkedip bilmeýäs. Gelin birleşeliň. Sesimizi eşitdireliň. Golda alyň, Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan raýatlary golda alyň. Sag bolun. Salykda görüşeliň.